Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Halkara parahaçylyk we anaşmak ýerine siziň her biriňize ilmi dama rowaşlykdan ýar bolmagyny. Maşgala ojaklaryňyza ilmi dama çağa sesleriniň belent ýanglanmagyny tüýsürekden arzulap, türkmen owazy tele ilmine kerkepden fişen müňüne dörejçilik toparmy tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän köňül owadatly aýdym sady hökütli gepleşigimiň ýene bir täze sanyny başlaýar. Mehriban watandaşlar neşeyle ýaxşy arzuwlar bilen köňül owadatly aýdym sady hökütli gepleşigimiňe başlaýar. Türkmen owadynyň daşlaşmaň köňül owady bilen galan. Çünki gepleşigimiň her bir fursaty baky bagtyarlyga we senin ediz ýarmyň wasbyny ýetirýär. Mehriban watandaşlar gepleşigimiň her gede täze sanyny tomaşa edýän bolsaňyz gepleşigimizde ýurdumyzyň ýaş zehinli başlydyr sadanalaryny şeýlekem halipa başlydyr sadanalaryny gepleşigimizde mihmançylyga çagyryp toýly günlerimiziň, bayramly günlerimiziň wasbyny başlydyr sadanalaryň şyryny owady bilen size ýetirýär. Mehriban watandaşlar elbetde gepleşigimiziň bu edek sanyň mihman hem özüniň sadanalarylar topary bilen Maýykuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Selviýat Ataýew. Selviýat gepleşigimize hoş geldik. Sağ olun Şöhrat, ilköne gepleşiginde çağıranyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýas. Biz talip ýaşlara şular ýany mümkinçilikler döretip berýän medeniýetimiziň sungatymyzyň haqqawanarlary Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň peder ýolunu dowam etdirýän arkadagly gahrman serdarmyzyň janlary sag mertebeli başlary aman bolsun. Şöhrat mümkin bolsa gepleşiňiziň şu sanyna bilmejegimiz bilen Maýykuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň bagtyar talipleri bilen gepleşiňizde bir näçe sany aýdymlary ýerine getirer. Mümkin bolsa başardymdan ýerine ýetip beräň. Başlygyna ulhuwa silen elkelene bir joşgynda arzuwlaryňyzy tüýsürekden hasyl bolmagyny bilen arzuw edýär. Hazırlar sen milli aýdymsa sungatymyzdan serkaýly bolup toýly günlerimizde owadyny hakyň belent ýanglanmagy tüýsürekden arzuw edýär. Mümkin bolsa ýanky joşgynda ajaýyp aýdymlaryň bilen gepleşigimiz dowam edýär. Başlasyn. Selviýat köp sag bol ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin.
Indi gepleşigimizden dörejülük topurmy tarapyndan bir taýýarlanan bir näçe soralar arkaly dowam etsek, elbetde her bir sungat işgäri aýratynyň başlyr sadanlar şu dörejülüge gadam masanna ýa-da dörejülük işine başlanyna hökman türkmen klassik şahylarynyň aýratynyň türkmeniň bir beýik söz sady Magtymguly Atamyzyň sözlerine döredilen bir aýdymlaň sadym dörediýärler ýa bolmana şol aýdymlary ýerine ýetirýärler. Elbetde senem gepleşigimiziň bu edek sanyna Magtymguly Atamyzyň sözlerini türkmen klassik şahylarynyň sözlerine döredilen aýdymlardan getirensiň. Doğru bellep geçýäňiz Şöhrat, elbetde gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda biziň günnogurmyzyň beýik akyllar şahyry Magtymguly Atamyzyň ady awray owazaty ýedikleýmeýän sally. Elbetde her bir sadanyna, her bir aýdym Magtymguly Pragynyň sözlerine dizilen aýdymlary ýerine ýetirmedik. Aýdymçy şeýle-de bir ussatlygyny görkezmeýän sadanyna ýok bolsa gerek. Menem gepleşigimiň şu sanyna diňe bir Magtymguly Atamyzyň gadal eýsem, biz gowy şahyrlarymyz dünýä edebiýatlaryna uly ýygy gallaran Seýdnazar Seýdiňiň sözlerine şeýle-de Kemine şahyryň sözlerine bir näçe sany aýdymlar getirdim, mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Başlyna uly höwes bilen Mehriban watandaşlar, gepleşigimiziň bu edek sanyna gepleşigimizde mehmançylykda bolýan Selvi Niýaz Ataýewaň ýerine ýetirip berjek ajaýyp aýdymlaryny size ýetirýär. Ey yaranlar, musulmanlar, däli köňül joş olmasyn. Ýene bir ýaxşy ýigide ýaman hatyn duş olmasyn. Sözle hey aşygym sözle, gel kıyamatlygyň gözle. Magtymguly, syryň gizle, her namarda paş olmasyn.
Mehriban watandaşlar aýdym sadyň edip muşdakları Türkmen wada teleýiliminde köňüle wadatly aýdym sady söhbetde gepleşigimizde tomaşa diýär. Gepleşigimizde mehmançylykda bolýan Selwiniýaz Ataýewanyň Gahrman arkadaşymyzyň türkmen halkyna peşkeş beren Paýhas Çeşme saatly kitabynyň size ýetirjek nakyllardyr atalar sözlerini ünsülendiňler. Mehriban watandaşlar bu nakyllardyr atalar sözleriniň dowamyny bilseňiz, biziň 0500 gysga belgimize öz SMS habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Biziň 0500 gysga belgimiz Elmydam ulgamda. Selwiniýaz gepleşigimiziň bu sahypasy bilen aýýan sizden şimdi mümkin bolsa Gahrman arkadaşymyzyň halkymda peşkeş beren Paýhas Çeşme saatly kitabynyň nakyllardyr atalar sözlerini watandaşlarymyza ýetirýän. Mehriban ileşler Gahrman arkadaşymyzyň türkmen halkymyza peşkeş beren Paýhas Çeşme saatly kitabynyň nakyl. Kitap bilen söhbetdeş bolsaň, inniki ýerine ýetirip berjek nakylym, öý ýaraşygy çagy, süpro ýaraşygy, inniki ýerine ýetirip berjek nakylym, enem elim dili. Mehriban ileşler egerde şu nakyllaryň dowamyny bilýän bolsaňyz, biziň 0500 gysga belgimize öz SMS maglumatlaryňyzy ýazyp ýollap bilersiňiz. Köp sag bolun Selwiniýaz. Mehriban watandaşlarymyza Gahrman arkadaşymyzyň halkymyza peşkeş beren Paýhas Çeşme saatly kitabynyň ýetiren nakyllardyr atalar sözleriniz üçin. Mehriban watandaşlar gepleşigimizde mehmançylykda bolýan Selwiniýaz Ataýewaň size ýetiren nakyllardyr atalar sözleri bilen tanyş boldyňyz. Bu nakyllardyr atalar sözleriniň dowamyny bilseňiz, biziň 0500 gysga belgimize öz SMS habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Biziň 0500 gysga belgimiz Elmydam ulgamda. Mehriban watandaşlar gepleşigimizden geçen sanyna Gahrman arkadaşymyzyň halkymyza peşkeş beren Paýhas Çeşme saatly kitabyny size ýetirilen nakyllardyr atalar sözlerini biziň 0500 gysga belgimize ilkinjileriň hatarına bolup öz SMS habarnamalaryny ýollap gepleşigimizden bu edek sanyna ýeňiji bolan watandaşlarymyz bilen tanış edýäs. Gepleşigimizden geçen sanyna size ýetirilen adam aňyndan belli, kerwen jaňyndan. Şeýlekem bir gün duzo müňün salan nakyllaryna Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Rahim Ataýew biziň 0500 gysga belgimize ilkinjileriň hatarına bolup öz SMS habarnamasyny ýollap gepleşigimizden bu edek sanyna ýeňiji bolmagy başardy. Şeýlekem mehriban watandaşlar kamil insan kemalynyň milli nakylyna da biziň 0500 gysga belgimize ilkinji bolup SMS habarnamasyny ýollan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Merdan Meretdeli. Selwiniýaz indi mümkin bolsa gepleşigimizden bu edek sanyna ýeňiji bolan watandaşlarymyz üçin bir ajaýyp aýdymlardan birini ýerine ýetirip berýärsiňiz. Başlasyň. Zahan serwerim köňlüme gamhanati iki zahan serwerim köňlüme gamhanati yüzlerim gül gül müdür o adyň bilbil midir saçlarım zümmül müdür dişlerine dürten eti saçlarım zümmül müdür dişlerine dürten eti Fahir perwanati Sin var aşkın odetin min fahir perwanati yüzlerim gül gül müdür o adyň bilbil midir saçlarım zümmül müdür dişlerine dürten eti saçlarım zümmül müdür dişlerine dürten eti Lili ahlarım dilberime Allah yarım bir uzortun iker bir tenime divanati
nikerin bir zineme divanati bir zineme divanati Filmine köp sağ olun. Yerine yetirip beren ajaýyp aýdylmaňyz üçin indi näme gepleşmedi ýene-de dörejçilik toparymyz tarapyndan taýýarlanan sowallar arkaly dowam etsek. Elbetde filmine her bir synaw teşgäri aýratynam başlylar saadanylar elmidama üstünlüge ýetmegin gözleginde bolýar. Üstünlüge ýetmek üçin bir näçe işleri bir durumşa geçirmeli bolýar. Indi siziň pikiriňizçe her bir aýdymça ýa saadanyna üstünlüge ýetmäge nämeler kömek edipler ýa-da üstünlüge ýetmek üçin aýdymçydyr saadanylarda näme gerek? Doğru belläp geçýän Şöhrat, elbetde her bir aýdymçy, her bir saadanyna umuman şeýle bir şahyrlamydam, ýaşdakini şahyrlamydam alyp görýär bolýar. Elbetde her bir zadyň aňyrsynda ilki bilene adamyň öz zähmeti ýatyr. Her bir adam zähmet çekmese, oň üstünde işlemese, tejribe, zähmet bir esasy bir aýdymça da, saadanyna da, şeýle de şahyra da bir gerek diýsem bir ýalňyşmasam gerek sebäbi. Her bir zady döredöňde ilki bilene oň zähmetini çekmeli, öz ýerini görmek üçin üstünde işlemeli, halipalar dinlemeli. Umuman bir diýjek bolýan sözüm, her bir saadanyna da bagşa da bir zähmet, tejribe üstünde etmek üçin ilki bilen şolar gerek. Doğru aýdýan filmi ýaldyr. Türkmenle bir gadymdan gelýän bir naklymda mara çekden zähmet. Ýagar. Naklan watandaşlar gepleşmeli ýene-de filmine ataýlan ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Min perwana kalım armani
Seliniyat Kutsawal yerine getirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin ýene-de gepleşigimizi dörejilik toparymyz tarapyndan taýýarlanan sowallar bilen dowam etsek. Elbetde her bir ýaş başlydyr sadandan halipasy bolýar, sunugata dörejilige gelmegine, aýdymsaz sunugatyna bir gelmegine täsir eden käbir adamlar ýa täsir eden käbir wakalar, täsir eden zatlar bolýar. Indi siziň sunugata gelmegiňizde näme zatlar täsir etdi? Şeýlekim ilkinji halipaňyz kim? Elbette her bir aýdymça esasy bilen bir halipa gerek bolup durýar. Sebäbi aýdymlary zatlary ýerine ýetirende ilk bilen halipaň bolmaly, üstüne zähmet çekmeli. Elbette men aýdym aýtmana şeýlede ýardam beren öz mehriban kakam, şeýlede bilim hojamyzda bolan Maýa Kulibadyň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda da halipa moýlumlarymyzdan Mehri Hojaýewadan, Şemşat Hojaýewadan şeýlede vokal sunugatyny dowam etdirýär. Vokalyň bir inçe sunugatlaryny şeýlede bir notanyň çetki ýygyderliklerini öwredýän, aýdymyzyň ýani sunugatymyza ýardam berýän vokal sunugaty boýunça da aýdymlamy öwredýän moýlum Maýa Oraberdiýewa. Şular ýaly halipalarymyz bilen hem sunugatda bir näçe san aýdymlaryň üstünde işleýän. Nezip bolsa da halkymyza şeýlede gahrman arkadagymyzy öz ýerine ýetirýän aýdymlar bilen begendirenip tüýsüregimden ananyrýan. Seliniyat ýa-ni täze aýdymlaryň üstünde işleýän idi. Ene ýaňy ýakyny türkmen wagty ilminiň dörejilik topary bilen şekilli görnüşine geçirip döneýän asy aýdymy halkymyza ýetirdiňiz. Mümkin bolsa gepleşiňiz şu ýerine de şol aýdymy ýerine ýetirýärsiňiz.
eke sözüm var sana. Aşkında koyup min dat bilen bidat südüle bilmen eke sözüm var sana. Aşkında koyup min dat bilen bidat ayda bilmen eke sözüm var sana. Dağirdinden qarap maňa bakmasaň, humay gözüň südip qaşyň kakmasaň. Söwer ýar diýemde maňa bakmasaň, aýda bilmen ýeke sözüm bar saňa. Kemin edir senden isledim vefa. Vefa islep geldim sen verdin cefa. Aşkında hastadım sen vergin şifa. Sözle bilmen eke sözüm var sana. Aşkında hastadım sen vergin şifa. Ayda bilmen eke sözüm var sana. Dağirdinden qarap maňa bakmasaň, humay gözüň südip qaşyň kakmasaň. Söwer ýar diýemde maňa bakmasaň, sözle bilmen ýeke sözüm bar saňa. Söwer ýar diýemde maňa bakmasaň, aýda bilmen ýeke sözüm bar saňa. Sözle bilmen ýeke sözüm bar saňa. Aýda bilmen ýeke sözüm bar saňa. Selviňat köp sag bolun. Ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin elbetde gepleşigimiziň bu edek sany ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz kalby aýdym sady teşine mehriban watandaşlarymyza ruhly we saýlandyr diýip umyt edýär. Sağ olun Şöhrat. Ýene bir gezek gepleşigine çağıranyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Bir diýsen gyzykly gepleşikleriniň biri. Elbetde köňüle wazatly gepleşiňiz ýaýlyma gidende ýygy giderli seredýän sebäbi näme? Türkmeniň bir nusgawy, Türkmeniň halk aýdymlary ýerine ýetirýärler bolen. Gözüňe ýaş aýlanyňy duýman galýan sebäp Türkmen halk aýdymlary näçe ýerine ýetirseň, näçe bir ustatlygyny görkezseň, az bolýar şu gepleşiňizde gatnaşanma diýseň begendim. Sağ olun çağıranyňyz üçin.